Vatandaşlar geçecekse gençler hoş geldin. Hoş bulduk Söhbet. Ne Biz diye? çarşı yurttuk. Ne ilgice? Ne Gündemdeki hilektiya Söhbet. siyasat. Gündem bunlar şune Türkiye'deki bolyan zatları seyna. Rahide Şuna göre otuz yaman elbet ýagdaýlar gynançly. Türk kardeşlerimiň başyna gelen o agyr ýagdaýlar bar. Katuli TV'ye Hmm. beddua bolup geçti. Berde. Bütün Türk halkına, Türk devletine, Türk doganlığımıza gıynancımız bildirýär. Ýene bir gezek. Bana näçe gynanç bildirseň hem az sebäbi bu TV'ye bedduaçylygyň öňünde birinjilik bilen durup bolanok. Duraýan ýagdaýynda da onu getirýän bir giden bir e, harabaçylygy bar. Yani binaların yıkılan hiç de yani ölen adamlara izine getirip bolanok. En gynanlar yani yerem şu ýagdaý bar ana. Duýgdaşlygyny bildirersen bolyn serawna TV bolup duran TV hadiseler bedduaçylygy. Çözüm bar bolan ýeňse yani buňa nemesi ýok ýa-ki. İş bilýän adamlary Ama kendime dinlen oklar diýip çözüm ýetgäsi. ama ýogsa öňünden hem aýdylgam ýörülen bölgeler de şo taýlary. Yani şo yer titremäniň ýakyn wagtlarda nemetjekdigi boljokdugy aýdylyp geçilen ýerler ýöne adam öz nemesine gelmese, üstüne barmasa şo üns beren nokta ay bolasy ýok diýip gedýärler de adam paky. Indi deprem boldy da manyň ýzyňdan ýzy bar da söhbet bolup geçdi. Ýani ýzyňdan bir ýetirilen maddi ziyanlar we sözüne manawy ziyanlar we şu wagt Türk doganlygymyz gaty şokda da hemmesi. Ýani öz maşgalasyny ýakynlaryny ýitiren gaty uly bir ýer söhbet otay mümkin däl. Yani 10 il ýa-da bizde 10 vilayet bolýar. 15 milyon adamyň ýaşaýan bir ýerinde yer titreme boldy. 15 milyon yani Türkmenistanyň 3 gaty diýip almaly. Ya adam sanynyň 3 gaty bolan bir ýerde yer titreme boldy. O şäherler, köp şäherler doğallygyna diýen ýalyk weýran boldy. Atı aýylgan Önüne çýar bolsa daşyndan ýagdaýlar. nemeleri gördük. O döwletiň nähili taýýarlygynyň bardygyny nämeler etýänini ýöne birden bolan zat ýani ýollar, zatlarym beýran bolan soň hem şo taýdaky aeroportyň sanynyň çykmasy bilen barmagam kynda köp kömekler giç barýar. Köp ýerlere giç barýar ýönüne daşary ýurtlardan, beýleki döwletlerden gelip durlardy ýardam etmäne. Men nämäni okudum söhbet şu çaýhanada paylaşılıpdyr ekende nemesi, yani haýsy ýurtlaryň näçe adam ýardam edenlikleri. Hawa gördüm. Bizim Telegram çaýhanamda gördüm şu. Hawa Men şu taýda näme haýran galym, Azerbaýjan halky 700 aýak. tarapyndan ýurt o 750 sany, biram Israilden we 450 sany Hmm. adam kömegi geltirdi. Beýleki ýurtlardan, kän ýurtdan gelipdir ýöne. Soň öz ýurdumyzda hem tıklar gördüm. Bizimki näçe adam uğradık diýsem 10 tane adam uğradypdyr. Utandym men dogry maýdaýyn gater utandym ýagny. Söhbet bir gen näme bir zat bar da bu taýda. Türkmen, Türk yani ikimizem iki döwletem bir halk da asly bir ýerden gelýär. Kökü bir ýerden gelýän bir ýurt ýöne aýry ýerlerde ýaşaýar, bölünipdir. Aslymyz bir ýer. İlkinji gelen meselem iki dogon iki kardeşin arasında yani birine bir zat bolan ýagdaýynda ilki bilen alacak elini aýan sermek goşşok Türkmenistana bir şular ýaly agyr ýagdaý bolsa Türkiýe tarapyndan algak goşşok goşulmaly. Türkiýede boldy ha Türkmenistan ilkinjileriň hataryna gelmeli ýöne Israildan yani milletem aýra bolan bir ýurtdan 450 adam kömege gelýär. Beýleki Ýewropa taraplaryndan hem 100 adam, 150 adam, 200 adam
Amerikadan hemme ýurtlardan gelýär. Ýöne Türkmenistandan ýani öz dogonundan 10 tane adam gelýär. Gaty gynançly Gaty näme habar by gynançly heme ýagdaý hawa. gynançly bolup nähilek diýip aýdaýyn, olaň özleri üçin gynançly däl, bu halk üçin gynançly ýagdaý. Sebäbi bärde Ýene de halkyň Türkmenistanyň adyna hökümeti ýazylýardy. o halkyň adyna gidýär. Sebäbi Türkmenistan diýilen islenlik bir ýurt diýilen şoň halky gözen gelýändir. Yani halkı bilen ýurt bolýar döwletler. Ýöne Türkmenistanyň hökümetiniň näkilikdigini hemme döwletler bilýär gynançakda. Näkili iş alyp barýanlyklaryny, näkili siýasat oýnaýanlyklaryny Türkmenistan kimiň eline diklerinen bilýärler. Bizden bu has gowy bilýär. Şonuň üçin bular kän neme etken däldirler. Bular özlerim düşünýändirler. Yani Türkmen halky üçin gaty uçanç berji bir ýagdaý, uçanç berji bir mesele. Bunam bil kaslaýan edýärler. Gidip duran işlerini. Yani döwlet boýunça 10 tane adam uradylýar. Yani 10 tane adam diýmek näme diýmek sen MÇS kuramaň hanony Türkmenistandaky şolar ýaly TV hadiseler betbaçylyklara ýa bolmasa ki apyt panelinde til gelende ýaşular ýaly ýer titreme bolanna kömek geljek MÇS kuramasy ýokmy Türkmenistanda? Ýeňiş. Ýok bolmaly. Bahadır kat yüzünde Bahadır olun yani köp nokot da gost nemesi izi. Kat utanç verjagday bu ýagdaýlar. Ya bolmasa şu ýagdaý bollum kaya Türkmenistan 10 tane adam arttım kayany galanlar şu derya amy deryada joşdy da bir tarapyndan o taýnam saklap bilmänýär hemme adamlar şu ýerdem kaya. Ýoksa meniň eşdişime görä amy derýanyň ýakasynda şu suw agam suw saklamak üçinem ýani MÇS'iň ýa-da ýörüýte bir spesialistlaryň dälle şu budjeti işgärler giden ekende. Her nemelerde işleyen edaralardan işleyen muallimler, doktorlar ýene eýlekler gidende ýani şol iş boýunça baş çykaryp bilýän adamlar gitmedik. Tutanç ýagdaý buny biraz nemeden alaly. Bu biraz aňyrysyna gideli. Ýene şunu Türkmenistan. Aňyrysyna gitmek nämäni aýdarsak sözüňe kesýän bagyşla. Ine o döwlet tarapyndan yani Türk doganlarymyza kömek edilmedi diýseňem bolýar da yani bizim döwletimiz şu neçendem yani şu dünýädäki bolýan zatlara bir dolu bir gir bilmändiňe synç bolup durdy-da gelýärdi. Şu neçendem häzirem şol synçy bolmagyny dowam etdirýärdi. Yani bolýan zatlara diňe synç bolýarlar. Ýöne ine şu Türkiýedäki ýaşaýan illeşlerimiz bar. Hemmesinden zanlar sag bolsun ne öz aralarynda zat toplaýarlar gidip ýardam uratýarlar da. Gaty kän ýardam uratdylar. Türkmenistan uratjak ýardamynyň 10 20 hissesini uratdylar da. Hem adam sanam gitdi berden ýardam etmäne. Şolary näher minnetdarlygymyz sag bolsun Maýdanştaýdan. Köp sag bolsunlar illeşlemez. Türkmen halkyny. Ýene de ýani bildirdiler de ýardam ediljekdigini. Şular ýerlerde bilen bir kuşap durýanlyklaryny aýan etdiler. Köp sag bolsunlar bizem berdi. Minnetdarlygymyzy bildireli. Ýa-ni näme aňyrysyna gitsek, ýeňiş bu Türkmenistan şuwalky Gurbanguly Atalogluň hökümeti zatlara edeniyse de etdirýänlerler, sebäbi döwlet olaň eline derler. Olar edäjek etjek bolaýanlaryna da etdirmeýärler. Etjek diýseler, sere onu edýän bilmeýärler, sebäbi iki tarap bilen gidýärler. İki tarap bilen gidýär. Ýa-ki siýasat. Olaň alyp barýan siýasata döwlet derejesinde siýasat alyp barýar. Bärde bizden siýasat alyp barýarsa ekran ýüzünde. Ansoň halky şeýdip neme goýmak da bulaň maksady. Döwletiň ýokdugyny özleri suwd edýär, açasan suwd edýärler. Yani aňyrysyna gitsek bizem gidelisem gaty o diýen aňyrysyna gitmäne gerek ýok, gerek galmaýar, sebäbi görnüp duran zadyny döwletiň ýokdugyny, döwlet guruluşynyň ýokdugyny
öldüler. Bayan ayan edýär. Emem şu 10 sanaga adam uğratdylar ýeňişine. Ondan soň uçak bir sanak samolyotda German teristlerini uğra döndürürler belki. Belki ýene şoň emeňdeş adamlaryň gerek bolan nemesini uğra döndürürler belki. Öyle görkezden oklarlar näme uğra döndürürler. Yani şonu näkilet görkezýärler halka ene Türkmenistan tarapyndan köme uğradyldy Türkiýe doganlarymyza, Türk gardaşlarymyza diýip. Ýaly propaganda ýöredýärler. Edýän işlerini hamana halkyň gözünde ullakan bir iş edýän ýaly görkezýärler. Döwlet derejesinde özüm gözüme ýetir. Döwlet bar, o bir sanak samolyot uğradýar. Onam döwlet derejesinde şu Türk doganlarymyza köme uğradýar diýip neme diýerler. 10 sanak adamlardan şoň ýaly. Soňra neme aýdýar neme diýär. Ýene bir sanak samolyot köme uğratdyk diýär. Propaganda ýöredýärler. Yani şulaň alyp barýan işler dogrumy? Yani faktiski iş ýüzünde. Ol uğradýan zatlaryndan nemäň adyny ne uğradan oklar, ýani ýurdun adyny ne uğradan oklar, beýdiýä arkadaly Rusaz boýunça diýär. Serdar adyndan uğradýarlar da. Onda ýani hamala arkadaly Serdar özünden beren ýaly. Kedi uğradýar. Enesere neme ýadyma düşdi söhbetme şu 2020-njy ýylda boldy da şu ýel bolla bizde Lewatda, Marda ýel boldy. Şo ýel bolandan bir hepde soňundan o neme Astrahana gämi bilen 800 ton guruluşy karytlar bilen neme karytlaryny uğratdy Türkmenistan. Gämi bilen 800 ton. Näme hasabyny eksport edip ýa kömek hükmünde uğratdym. Yok, kömek ýardam diýip uğratdy. Ýardam diýip uğratdy, onam watan habarlaryna görkezdi şonu. Yo ol wagtlar Astrahana näme ýagdaý bolup geçipdir ol Türkmenistanda ýer bar. Hiç adam bolmady. Ol öz ýurduny neme boldy, ýani ýel turdy, jaýlar ýykyldy adetdi ýöne 800 ton ýani kuruluş karytlar bilen imit Astrahana gitdi. Onan habarlarda görkezdi. Ýörüýt edip. Indi bar onu etdi, ýani özüniň ka etmedi. Astrahana neme Orsiýete uğratdy. Türkiýe näme üçin şey edip goýberenok. Ýani guruluşyk batlaryny, imitleri 800 ton bat göndermeýär. Kemen bir zat bar da sökgödüne akyl ýok diýär, ýöne akyl bar bolaýmasyn Türkmenistanda bizde halk maslahaty bar, ýaşullar we koskojaman ulokan adamlar, ýani durmuşyň nemesini ýaşayan adamlar da hem kynçylygyny 60-70 ýaşly ýaşullar. Olar ýa nememkä akylly dälmika ýoksa? Yo olar şonça ýaşyny bir ara gelip bilýän bolsalar, olar esasanen bizim köne däp desturlarymyzda da bar ýaşullaryň, könen ýaşullary. Yani goňşuňda bir ýagdaý başyna bir agyr gün kynçylyk düşse ýardam etmeliligini bilýän adamlar. Olar näme çarpmakda akylly bolaýmasalar? Ýeňiş. El çarpmakda akylly bolaýmasalar olar diýen. O ýaşullar. Sew aýtmakda ýa bolmasa şolar ýa döwletiň problemasyny galdyrmak üçin o ýerek jemlenen olar taýam. O taýda döwlet ýagny halk maslahat o ýerde döwletiň ykbaly çözülýär ýeňiş. Ilki bilen o ýerek Türk döwletiň ýagny döwlet derejesinde haky ýurdun problemalaryny şo ýere çözmek üçin gurnul ýagny gurama diýen maslahat ol. Ýagny sen döwletiň ykbalyny çözýän halk maslahatyny. Imgul näme mejlisde näme ýokurdy? Halk maslahaty. Onsoň o ýerege ýaşullar ertýärler. Allahu ekber diýip beren ýaşullary. Bulan nemeleri belli. Ýene şundan näme çykarýan sende şu ýaşullary getirýärler ortaga bolan. Bular planlary, proyektleri belli zat. Diniň üstünden siýasat oýnaýarlar şular. 100%. Şol nemeleri, protokollary şeýle. Ýoşluk bilen şonu ortaga sokmaşylar. Allah diýip nämäni sokarlar ortaga. Ýani Kur'an-ı Kerim diýerler, ýa meçhide Gurban bilen nemeler kitaplaryny sokarlar. Bilgili adamlar şo ýerden daşlaşdyrýarlar. Munyň sebäbi näme? Näme üçin beýdýärler? Näme üçin beýdýärler? Dogry men alyp bar. Ýok, durun tak, dogry mu alyp bar ýani işleri?
Ya doğru değil mi? Ya bu zatlar dile getirip aydanın gülenim sen cinayetkar bolýanmy? Ya göze görünüp duran zada bu sähel kelläň işlesen görünüp durar. Şol ýaşullardan şol halk maslahatyna ýygynanan ýaşul bolsun prezident bolsun tapaw diýip hiç bir problemany galdyryp bilmejekler görünüp dur. Galdyrmaýanlyklaryň görünüp dur. Bu zatlar aýtsagam sen watan döne bolýanmy? Ya cinayetkar bolýanmy? Onda kim aýtmaly bu zatlary? Aýdyň ortağa çykyp. Yani men döwletiň işgär, men hökümetiň işgär diýip görenler. Ne ýa ýakynda şular resmi web saytlaryny okudum da bir näme adyna bilemok ýa-da bir web sayt hökümet ýol başçylaryny täzeletdi ýa-da Türkmenistanyň prezidenti, arkadagy serdarlary. Şu wagtda sen näçe sana hökümet ýol başçylary täzelenýär. Düzeýän zat barmy? Onsa o nämäni orta sokýarlarda ýa-da şular bolanlyklar üçin, şular şu wezipede işlenlikler üçin hiç iş önmedi. İş bitirmediler diýilen ýamagy berýärler orta. O sistemada sen kimi getirip koysan ol Ýewropada ýa dünýäde şu öz işini bilýän, bilermen Nobel bayragyna eýe bolan adam getirip şu ýerde işletseň işler bilmeýär ýa döwlet gurulşy ýok ýa sistema ýok. Ýurt diýlen bir adam gelinäki ýurt bolmaly, olar ýalyk ýerde işlemesi mümkin. Yani kanunun üstünlüğü bolmayan döwletde. Gurban hormatly serkadagy serdarymyz diýe Rusada boýunça şol tagallasy boýunça diýen Türkiýe döwletine kömek pulu ýeberildi. Ya şol kanun çykaryp kanun karar kabul edýän arkadagy serdarlar. Ya gakrman arkadagylary. Beýnämsek de şular ýaly. Näme bar da söhbet şu bir adamlyk ýönetilýän bir ýurt, ýagny prezident bolsun, şu bizinkini alaly, bizim arkadaglarymyz bar. Arkadaglarymyň hakyky şu arkada bolup şu ýerde oturmaklary üçin halkyň sessiz bolmagy gerek. Ýagny bir halk kör bolmagy, ker, lal bolmagy gerekdi. Bularyň isleýän zady halkdan. Ýagny kör, ker, lal bolmaly. Hiç bir zat görmeliler, hakikatlary bolup geçýän dünýädäki bolýan hiç bir zatdan habarlar bolmalylar, görmeliler, geplemelem däl dünýädäki bolýan zatlar hakynda. Öz içinde bolýan zat hakynda da geplemeliler. Ine biz jinayetçi diýen bolsalar, ýani bir zat gürläňde şunýaly ekranyň başyna çykýan ýaş oglan gyzlar şu wagt şu neçeni ýani çykmady ýaly getdiler-de, baskı edip o gepleme ýagny sen Aňryk barsaň helak ederler diýip. Ýöne biz şu wagt diýärsmi? Ýagny Türkmenistanyň halky işsiz bolsun diýdikmi? Diýmeýär. Türkmenistanyň halky aç bolsun. Ýa ýurt garyp bolsun diýdikmi? Diýmedik. Biz bunu diýmedik. Ýöne olar iş ýüzüne hakykysyny edip oturýarlar. Şodadan soň jinayetçi kim bolýar? Ya olaryň özlerim ýa biz bolýasmy? Bu zady gündeme çykarmasaň, ýani halka ýetirmeseň bolanok. Heme ýaşullaryň şo ýerik barmagy. Şo ýere ýaşullar bardy saparada kan aýtdy. Şo ýaşullar maksat şo ýerde bolsa, ýurt ösmeýär, ýurt dagaýar, kanunan bolmaýar. Ýani akyl gatşýar o taýdan. Şu wagt dünýäde dünýä halklarynyň ýaşaýan insanlar bardyr, 8 milliard insan bardyr. Şu insanlar iki topara bölündiler. Biri aydın gatlak, bir topar aydın gatlak, yani sany az ýöne. Bir toparam jahil gatlak, bulaňam sany milliardlarça gatken. Şu aydın gatlak bilen jahil gatlagyň arasynda uruş töweş gidýär ýöne. Jahil gatlaklaryň bir neme tarapy, şu üstün tarap birinciden san oýun çöken, ikinciden hem vlast, güç bularyň elinde, ýagny şu prezidentler yeneler vardır. Şularyň arkasynda, jahillerin arkasynda, akylyň däli akylsyzlygyň arkasynda. Ýöne aydyn gatlagyň güýçli tarapy akylly, bilimli, köp zatlardan baş çykaryp bilýän bir gatlyk bar. Sana adam bolsa ýöne, sana adam bolsa aydyn gatlyk, ahyr bir gün yeňer bulary.
Yok, bu uzak gitmejekler görünüp dur sebäbi bu başga çykalga tapman şu nime halk maslahatyna nemesini başvurdu da halk maslahatyny täzeden ýüze çykardy. Bu görünüp dur näme üçin oýnalýany. Bulam uzak gitmejek görünüp dur. Mümkin näl gidip bilmesi mümkin näl. Hökman bir ýerde büdüräýmeli bu. Hiç bir iş bitirmeýän nemni özleri suwut ederler ýakyn wagtda. Bir iki ýene bir iki ýerde geçirsinler şolar ýa halk maslahatyny. Şeýle işe yaranyba edilýän iş ýok ortada. Ol yalandan prezident saylanýarlyk bir neme zada bu. Ýeňiş. Ha. Akıl o ýerde durmasy mümkin näl. O ýerden iş öňmese mümkin näl, iş bitmesi. İşin nähili edilişini ýaşaýarlar bilýärler ka neme alym bolaýmasynlar ýa bolmasa neme telpekli zatly ýaşarlar. Olar söhbet bilýänem bolanlygyny, ýani akyly baram bolany o ýaşullar o taýda gürlän gürleme üçin ertilen olar. Sebäbi oturýan şol gurun olan neme badyr, ýani sahna. Şo stollar, öňlerine hiç ýyl stol, ellerine hiç ýyl bir belgesi, hiç bir zady ýokdur. Meselem, ýaşullar bir milletin nemäň owaň ýa bir etrawyň welaýatyň içinden saýlanyp çykýara, şol gelen ýeriniň ýani hal ýagdaýyny, kemçiliklerini, etmeli işlerini eline alyp gelmeli, bir belgesi bolmaly, elinde ýazgysy bolmaly. Bular söz sözlemek üçin gelmediler. Bular ritim boýunça çapak çalmak üçin geldiler şo taýda. Ritimleşdirilen çapak çalmak üçin. Ýa-da alkyş aýtmak üçin. O meclis däl o taýda diňe bir biriniň hamala bir näme alypdyr, bir da täze bir işe yerleşipdir ekeni, meselem arkada işe geçipdir täze. Ha, şonu gutlamak üçin jemlenen ýaşullar hemmeti, ýani meclisinem görýänsiň şo ýaşullar maslahatyna diňe alkyş sözler aýdylýandyr. No. Yani han geç sen sakın deme geçti gepli aýt diýende nämeler aýdýarlar, üns vermeli. Diňe alkyşdyr. Yani hemme zady şol edýän. Belki de dogrudur, hemme zady şu arkada edýändir. Sebäbi şuňky işsizligem şolar döretdi. Halkyň 60 göteriminiň ýurdun daşyna çykmagynam şolar döretdi. Ýurdun daşyna adamlaryň eýesiz galyp. Yani bir döwletsiz, kanuny ýok, bir döwletsiz galyp halk daşary ýurtlarda da hor ýaşamaklaryna ýa-da bir ölüp bitip ýok bolup gitmeklerini, ölenlerinden soňam yzyna hiç kimin iýdelmezligine ýa hossarlarynyň ýene birleriniň gelip habar tutmazlygyna da şo sebäpkär boldy. Şo ýaşullar bilen bilelikdi. Ýani şu wagt ýer titreme bolsa şo bölgede bizim türkmen ýaşlarymyz, türkmen taliplerimiz bar. Okudyk gaýdan türkmen taliplerimiz bar we işe dip baranlarym bar, şo taýda ýaşap berenlerim bar. Bularyň hemmejetiniň kaýdy, ýani adresy şu konsulluk bilen ilçhanada belli. Men bu näme üçin aýdýan sebäbine ilçhana pasport uzatmana barlýandyr. Ýa-da Türkmenistandan gelseň, bäri Türkiýe gelseň hem sen konsullukda hasabyň durulýandyr. Nire gelip düşenliň, nirde ýaşaýanyň. Şularyň elinde hemmesiniň atlarym bar, ýaşaýan ýerlerim bar, telefon nomerlerim bar. Sebäbi men özüm näme üçin pasportumy uzatmak üçin bardym konsulluga, meniň ýani adresimi belli şo taýda ýazyp gaýtdym. Nomerim, telefon nomerimi goýup gaýtdym. Şularda barmy şu wagtky şu deprem bolan bölgedäki ýaşaýanlaryň hemmesiniň nirde ýaşaýanlygy, telefon nomerleri, atlar, familiýalary bar. Bular çykyp şunu aýtmaly. Şunça adam bar şo bölgede. Şol adamlara kömek etmeli, şu bölgelerde bar diýip çykyp aýtmaly, ýani gözler göre jenaýat işläp oturýarlar. Bunu aýtmadyklarça, ýani bir giden adamlaryň, ýaşlaryň, ýaş oglan gyzlanmadyň, ýurtdaşlarymyzyň helak bolmaklaryna göz yumýarlar. Yo, bil kastlaýyn edilýän oýunlar bu diýilse kas dogry bolar ýeňiş. Bil kastlaýyn edilýän. Ertir büýrüň täze Türkmenistan boljak, guruljak, hemmelat kanuny laýykda hasap soraljak bulardan. Bu gitjek ýerleri ýok hiç birinin. Yani häzir belki de oturan ýerleri ýyljalyk ýagtyja bolup biler ýöne. Ertir täze Türkmenistan gurulandan nähil ýerde oturmaly bular.
Halkın şu kösençli ýagdaýyna halky sömürüp, halkyň üstünde oýun oýnap milyonlarça dollar gazanan baýaky nemeler bar hani diplomatlar ya konsul işgärler bar. Ya şu halkyň şu kösençli günlerini näme üçin dile getiren oklar, näme üçin çözen oklar, näme üçin sereden oklar. Biz talep edemiz ok. Talap etsegen baro bol talap edersem yerlik nemesi gezek gelende da ýöne edil häzirki ýagdaýda talap etmeli talap etmeli däl bu konsul işgäriniň awtomatik ýerine ýetirmeli wezipesi bu. Borjy bilýänmi? Ýeňiş. Şolar ýaly tebiň Diplomat ağlar, betbaçylyk bolan söhbet ýagdaýlar. olurum öz işleri. Ha, kömek Olorun etken öz işleri. ýagdaýlarynda nähilek dile getirýärler? Propaganda, ýani bir sürü ýalakylar bardyr, görüp göreniň sosial media näme üstünden. Ne konsul Ha, işgaller kömek etti, berekeller sag bolsun ya arkadagymyz kömek etti. Bunu diýdirýärler. Bunu bil kastaýyn diýdirýärler. Bunu haýanky jahil galan halklar bunu düşünip bilen ok. Kesir ha bir go edip diýen bolsa odan lap diýen bolsa ýene bir hasa meter odan lap diýär. Bu kim bunu kim başarýar? Jahil halk başarýar. Yani sen ýalyk, on ýalyk ýene bir ýar düşünýän adam üçin görnüp durulan zada bu. Ha buna bil kastaýyn diýerler. Jahil halk şular ýaly oýnamalylar şular. Mümkün näl bu zoga gidip bilen okby. Gitmesi mümkün näl hasap elbetde soraljak. Hasabyny berjekdirler, gitjek ýerleri ýok. Sen edýän işiňe jogap bermeli. Sen jogap bermeýän bolsa näme üçin şöwe diýip bardyň? özüm şu adamlaryň ýurtdaşyna bar bolanlygy üçin şolar şo taýda işleýärler. Ýani şolaryň üstünden pul gazanýarlar. Milyonlap pul gazanyp oturýarlar. Ve sen halkyň üstünden pul gazanyň işlediňini adamlaryň başyna agyr gün düşdi. Näme üçin olara ýardam edilenok ýa-da çykyp aýdylanok, ýani ýardam etjek adamlar hem bardyr. Belki de howsarlar gözläp görenler hem bardyr. Ýöne çykyp aýdanoklar. Bunu hökman aýtmaly şolaryň eline spise bar. Ýok, iň merkejesi näçe Ýaşlaryň spise bar. Türkmen watandaşlary, raýat däl watandaşlary, ýurtdaşlary ölenlikleriniň spesini beren oklar. Sanawyny beren oklar. Özleriniň resmi web saytlaryna, ýa bolmasa özleriniň resmi kanallaryna ölen türkmenler watandaşlaryň sanawlaryny beren oklar ýeňiş. Bu näme Bolmadyk diýmek? ýaly edip aýdýarlar hatda. Elbetde. Bolmadyk ýaly. Bu cinayet dälmi bu? Bu alınıp var. Ananı niýerde Türkmenistanyň konstitusiýasy, ýani döwlet adam üçin o niýerde? Hı? İş başarmaýanlyklar %100 görnüp bu. Sen näme işiň bar onda ötaýdy şu zatlary görkezmejek bolsaň? Halk bilen deň hatarda awasyny bile çekmejek bolsaň. Sen kim üçin işleýän onda? Arkadagyň üçin işleýän we halk üçin işleýänmi? Ya arkadagylar kim üçin işleýär? Döwlet halk üçin döwlet üçin işleýärmi ýa öz üçin işleýärmi ýa gelmişek ruslara hyzmat edýärlermi? Görnüp dur ortada kim üçin işleýänlikleri. Gaty gynanlar ýagdaý, ýöne gynanlarjy elbetde buna gynanyp neme göz bilen bakmalylar, ýa-ni duýgu bilen bakmalylar, buna seretmeliler. Edilip durulan iş ortada. Buna düşünmeýän halk köp, ýöne düşünýän bar yerlerine yeterlik bar. Bize şolar hem yeterlik häzirki ýagdaýda. Duýgu göz bilen bakmalylar buna. Hiç ýagdaýda sebäbi bolup durjak. Başa gelen tebi hadisa bolandan soň bu netijesine duýgu bilen bakmalylar, şu öňüni alyş şäreler bolmalylar. Ha. Ýene şu ýaşlylar maslahat edip desek, şulardan şu ýaşlylar maslahatynyň halka bir peýdasy barmy? Hiç bir gizlice bolsa bir peýdasy degen yer barmy ýaşlylar maslahatynyň? Mümkin ýaşy döwründe de bardy. Häzir hem indi ýene de edip oturuyor şonu täzäne diketdi. Bunun hiç bir halk üçin, yani yurttaşlar üçin hiç bir peýdasy ýok bir zady. Näme üçin ýene de dikeldiýärler? Onu halka peýdasy ýok bolsa kimlere peýdasy bar bunuň arkasynda? Yani näme peýdasyz bir zady näme üçin dikeltdiler? Halka ýurdun ösmegini, döwletiň adynyň, abraýynyň dikelmegini peýdasy degmejek bir zady dikeldiýän bolsalar, o diýme onu başga birleriniň bähbidi bar bolmaly arkasynda. Halkyň bähbidi däl. Sebäbi şo ýere çykan ýaşlylaryň üstü bilen, şolaryň ady bilen meselem özü çykyp bir karar alyp bilmeýär. Şonuň üçin beýlekleriň adyna ýa
ýaşlylar maslahatynyň adyna arkasyna duglanyp alýarlar, hemem konstitusiýanyň arkasyna duglanyp alýarlar. Alýan kararlaryny şey diýip etjeklerini edýärler. Yani halk bir gyras süýşürildi. Konstitusiýada artık konstitusiýa bolmakdan çykdy. Bu arka dağlaryň nemesine günnelik neme defterine döndü de bunun. Yani istedik vakti ayırıp täzelep duran bir defter boldy. O, Halka şol hiç şeyli öýleşik. değiştiler diýmek. Olaryň ýaşlylar maslahatyndan peýda ýok bu halka. Konstitusiýasyndan hiç şil peýda ýok. Yani şu konstitusiýadan bir peýda gören yurtdaş ýok içinde. Diňe özüniň pulu bar bolsa pulu bilen ýa-da arkasynda tanış bar bolsa tanış bilen bir işler etjek bolýarlar. O da Başa bar. beýska wadaly bir işler etjek bolýarlar. Onda zatlar gerekler olsa biz Türkmen halkı olup şu an. Näme üçin şolara garşy çykmalylar yani şolara bize peýdasy bolmaýan zat bizim üstümizden işletjek bolýan bolsalar biz näme üçin garşy çykmalylar yani maňa peýdasy degenok maňa gerekkä maňa ýaşlylar maslahat. Başga zat gerek maňa. Yani bize halkyň aladasyna edýän ýa neme aladasynan diýmäldi. Öz işini edýän diýeli yani halkyň aladasyny etmek diýmeklik ýalňyş bir zat ol. Sen aladasyny etmeliler, sen baran soň işiň etmeli. Meselem, näme bolup bardyň ne bir karta geldiň neme ekrançylyk meýdanyna suwçy bolup geldiňmi sen? Suwuň tutmaly. İşiň etmeli, dogry däm? Sen suwçy bolup gelip gidip mal wagt bilmersiň awtaýda. Erkim öz işi bar. Jogapkärçilik. Üstüne goýup Jogapkärçilik bar özüm edýän işiň. Her bir adamyň edýän işiň jogapkärçiligi bar. Sen işiň bilmeýän bolsaň sen şol işiňe gelmersiň sen. O edýän işiňe de jogap berersiň. Şunu men sen öz ýok, ne sen edýän işiň men bir iş etsem häzir ýeňi iş menden gelip sorasalar kim şol iş etdi diýse ýeňi iş etdi diýip bilmerne. Men öz edýän işimi özüm jogapkärçiligi boynuma alarna üstüme. Bolan hiç bir yerine jogapkärçilik diýilen neme ýok, keçeli. Düşünje ýok. Ha, näme üçin ýok? Sen işini bilen haklar. İşini bilen haklar. Bilmeýänliklerini özleri bilen haklar. Pul gazanmak üçin gelýän wezip şo ýeri. Aýdylyp gelýär bu. Bu gaty aýlybas jenayetdir, ne bi hakykatdan jenayetdir. Ne faktdır bu zatlar, bolup durulan zatlar. Ösen döwletler üstünlik birine şu zatlar etjek bol. Nähile garaýşdy bakarlar, serederler, ýa nähile garşylyk bildirerler. Öz halkyna, öz türkmen halkyna, türkmen ýurtdaşlaryna 100% dönükçülüğünü dowam etdirýärler häzirki wagtda. 100%. Ýöne bu jogapkärçilik hukman bardyr. Hukman var. Erteli bir gün Türkmenistan gurulmajagam iki usullar hukman gurulýar. Bunu açyk aýdýar sözümizde. Ekranyň arkasyndan aýdamda açyk aýdýar. Hukman gurulýar. Gitjek ýerleri ýok. Mundan başga gitjek ýerleri ýok. Pol dol ýagdaýda çökýär. Dol ýagdaýda çökýär we şu täze Türkmenistan şoň izin taýýar bolup bolýar täze Türkmenistan. Şonda nähile kasap berjekler bular. Gurban gullara gaçyp giderler dogry. Gaç nirek gaçsalar olaram tutup getirirler. Ýöne Gurban gul bilen deň hatardy bular gaçyp bilmeli. Jogap bermeli ora bular eden işine. Şowat näme etjekler? Näme etjekler ka? Ya agzyna suw alyp geplemen durjakmy kalar? Ettirdiler, maňa da ettirdiler ne bu ýürük bilen prikaz bilen ettirdiler diýjekmi ka? Diýjek sözler şol. Bugünden aýdaly buna. Ýöne sen o sözden o wagt şowunky ýagdaýda geçerli dälmi? mecbur edip aýtdyrylan bolsa näme üçin çykyp aýdanoklar? Söhbet bar şo wagt mecbur edip bertilipdir. Yani ýa-da etdirilipdir şol işi ýöne soňundan çykyp ýa-da özü çykyp aýtmasa da birleriniň üstü bilen näme üçin habar ýetirenoklar daşyna. Sen habar ýetirmeli bolýar sen gorkudyp durlar ekeni hak bereli o wagt saňa. Ha seni gorkuzdan ekeni seni bir öldürjek diýipdiler ýa ýene malyňa talan saljak diýipdiler bir zat diýipdiler ekeni. Oň üçin hak bereli saňa. Ýöne näme üçin soňundan aýdan okşady meni şeýdip bask etdiler şoň üçin men şu sözler aýtmaly boldum diýip birleriniň üstü bilen ýetirmeli. Bar özü çykyp ýene de aýtmana
öz üçün, jan üçün hoplu bolýan bolsa, birleriň üstü bilen getirip bolýar. Ya soňundan meni şu Türkmenistan gurulan wagty kelak edip durmasynlar diýip birleriniň üstü bilen aýdyp getirip bolýar. Awa yana nemesi var ne bir zada aýdyp geçeýin. Ýa-ni ýakynda ekran watan satan habarlaryna çykaryp nemetdiler ýani. Onam diktir gepdi ol. Arkadaky serdarlarym gepleýän ok. Näme milli howpsuzlyk nemesini aýyrdy şu ýerde ýani bir iki sanak nemeni aýyrdylar şu ýerde. Ha, Şu gitjekdiklerini bilip gelýärler şu ýerek. Bary ol gidýär olar hiç bir şu ýerde durma mümkinçilikleri ýok. Şolar ellerini şolar ýalyp gulasty barka. Näme üçin aýdy bilen oklar? Men şöyle vatanım için, halkım için hizmet edecek bolýan ýöne etdiren oklar diýip näme üçin gaýrat satyp şonu aýdy bilen oklar. Gorkýan bolsaň özüň asy böl. Näme etjek şu diýip bar. Tokum tiýjiňi ne berýäňi bundan soňra sen täze Türkmenistan gurulanda da sen awans sıkmarsyň bu ýagdaýyň bilen. Jenaýatlyklaryny edip duran işleriniň hakyky jenaýatlygyny bärde aýdyp geçmemiz gerekli ýeňiş. Aýdybam soň gelýär. nime barsa hoç şöne gorkuzýarlar ha. Ha sen çykyş etseň ýa ýene şunýalaky bolýan zatlaryň ýalňyşlygyny aýtýan bolýan. Sen gorkuzýarlar, ay sen ýurda baraň deýle bolar, beýle bolar diýenler bar ha. Indi şonu kimler şey dip gorkudyp biler? Hakyky döwlet bolany, döwlet şekilli, döwlet kanuny boýunça işleýän bir döwlet bolany şol iş edip bilermi? Gorkudyp bilermi? Bilmeýär. Bu ýagdaýam ýani şol oturanlaryň, şu atkylaryň bir terror topardygynyň nemesini, suwutnamasyny berýärdi. Owa. Sebäbi hukuk bar ýerine, kanun bar ýerine adamlar gorkuzulmaýar. Kanun olar goraýar. Sen çykyp bir zady otdan ok bir ýerde ýani ýurtdaky edilmeli işleriň edilmedikdigini aýdýan, seni gorkuzmaga çalışýarlar. Ýani seniň arkanda kanun ýok. Kanun ýokmy? Bolan kanunlaryň jenaýatçy topar ýok edýär. ýeňiş bolan kanun näme işe ýaraýar kanun? Şu soru çykýar ortada. Kim üçin işe ýaraýar? Bolan kanun diýilen bir zat ýok ýok. Ya kanun bar ýa-da ýok. Ýani kanun, gowy kanun, erwet kanun diýilen bir adam ýok. Ya kanun işleýän ok diýilen adam ýok. Ya kanun bar ýa-da ýok bolýar. Ýani ol işlemeýän bolsa bir üçin işlemeýän bolsa onda diýmek ýok kanun. Hiç ýok kanun. Owa. Indi şo kanun işlemeýän bir ýerde de ýani sen bir zat edip yaşamala o taýda hökümet kanuna işleýän ok diýär. Yani işleýän o aslında ýok bolýar-da işleýän ýa işlemeýän kanun diýmeýän bir hilli. Ya derecede dogry gülkünç bolýar-da. Soň bunu nähille edip ýaşaýarlar adamlar kanun ýok bolsa, işlemeýän bolsa, ýok bolsa tanış üstü bilen ýa-da kisesindäki pulunyň ýagdaýy bilen ýaşaýarlar. Meselen tanışı, gowy tanışı bar bolsa, bir zatlar edip bilýärler, bir sowda edýärler ýa mal saklaýar, ýene ýa bir ýerlere işe girýärler, hatda iş edip bilmeýän bir işine darkyn girip şo ýerlerde işläp gedýärler ýöne. Arkasynda tanışı ýoklar, puly ýoklar, ýene şu wagt şunky Türkiýedäki kösenip beren halkda hem içindäki olaryň gostarlary. Hem şu zat bar söküdüne biz muny kän aýdýanda men şu ýurduň daşynda işlemäge dik gaýdanlar şun kunno şu her hil ýagdaýda agyr günlerde ýaşap sözüne köp ýurtdaşlarymyzyň bir ölümini şaýat bollukda gördük. Kän ýurtdaşlarymyzyň ýa-da ýaş oglan gyýlanmaryň ölümlerini görýär. Seni habar kanalynda çykdy. Hünnüňünäki bir habar kanalynda çykandyr şu bir oglany maşyn kakıp geçip gidýär. Motor sürýän oglany. Hawa motorda sürüp barýarka türkmen oglany, ýaş oglany. Kaybetdik genede, yitirdik. Yine bir ýeňi şu zatlary ne döwlet bolýan bolsa şu zatlary çözmeli. Ya döwlet bolýan bolsa
halkyň şeýle ýurtdaşyna sergezançylyk edip, gulçylyk edip görmäne etip öğrendiklerini bu görmezden gelmezsen abi yurt olsa devlet halkın aladısı edilýän olsa devlet adam içindir bolsa bulam sen aýtşyň ýarak ýanky näme gelýär kanun ýa bolmaly ýa bolmaly ýa näme gelse ora o diýilýär devletiň ýa bolmaly ýa bolmaly sen devletiň bar ýanky ýurdun ýa bolmaly ýa bolmaly ol ýalandan hem işläp bilmesi mümkin däl o wapşe işlemese mümkin däl Ýol, devlet baý bolsa ya işlemeli ya o yitip yok kork gitmeli. Ha indi bular yalak devam etmeyeceğini biz aydık gelýär. Haçanlar or aydık gelýär. Pon ya dol derecede çökmeli bul. Eline ähli mümkinçiliklerini gidirmeli şolar. Ha gidirwen başladylar. Gidirýärler hem gidirwen durlar. Bundan beter hem boljak. Şunu görmezden gelýärler. Bunu ýa-ki men hökümetiň işgär ya men döwletiň işgär diýip görenler var ýa goşadyrlaryň içindäki. Ya şolar hakykatda bilim adamsy bolsa, yani ya bu öz hünärleriniň eýesi bolsalar, ya bilgileri bar bolsa, şu zatlara akyl ýetirip öňün nemetmeliler, öňüni almalylar şu zatlaryň bilýärmi? Akyllary ýetýän bolsa, çöküp barýanlyklaryny gör. Yani hiç bilen göz ýetirip bilen oklar, seredip bilen oklar. Näme näçin bu neme de var da ýani özlerini şahsiyet hasap eden oklar. Özlerini bu jogapkärçiliksiz hem şondan gelýänler jogapkärçiliksiz diýärsäne bil. Edip duran işlerine jogap beren oklar hiççili. Eger şolar özlerini şahsiyet diýip hasap edýän bolsalar, bu zatlara göz ýetirerler. Bu zatlaryň öňüne geçerler. Gidişiň ýani ýokary gitmän aşak çökýänliklerini görüp bilerler bular. Gelecekleriniň ýokduklaryny görüp bilerler. Ha görýänler hem bar. Görýänler ken, görmeýänler ondan ömken. Onu şu halkın, halkın ýagdaýyna şu gynansak da bu zatlary biz açyga çykarmalylar, biz gündeme çykarmalylar, döwlet bawazy döwlet çykarmalar. Yani sen çıkıp aýdýan, mon aýdýan diýerler. Bolýar biz aýtjak galany siz aýdyn. Yani siz edin. Yani şol dünkü maşin kakıp giden ýurtdaşymyzyň başyna düşen ýagdaýyny siz aýdyn, çykynda, dogry dälmi? Biz aýtjak galany, yani siz edýän bolsaňyz, yani edilmeýänligi üçin biz edýäs. Yani bir her kim öz etmeli işi var, söhbet etmeli, işini etmeli. Meselem maldar malyny bakmaly, yer yerini bakmaly, futbolçu futbolunu oynamaly, her kim öz etmeli, işini etmeli. Yani prezident bolup bilýän potensiýaly bar adam prezident bolmaly. O meclise barıp ýaşullar maslahatyny geçirip bilýän ýaşullar barıp şu taýyk maslahat bermeli. Yani ady maslahat onuň, yani üşýän maslahat, üşýän o ikeliňi çubuğuna sokup o bilyard oynayan ýaly bir zatlar, bu zatlar söhbet. Hakyky şol. Gül kız şol näçe gahar ne bilýäňdir. Hawa nemede dünýäde bilyard diýip bir oyun var. Yani taň üstünde oynayarlar. Bizimkiler juýsyna sok oynayarlar onu. Katıton çerzi. Katıton çerzi ýagdaý. Katı neme ýagdaý bu? Ahlaksız, katı ahlaksız. Adam kärçilikden çıkan adam sıfatly, adam sıfaty bar ýöne adamlyk derejesini ýerine ýetiren oklar. Gaty utanç berji ýagdaý. Daşyndan seredip özüm utanýandan näme üçin ýaşap görleşler diýip. Käwat özüme sonra berýänler şey diýip. Ýöne biz bular ýaly üçin janymyzam ýakmalylar. Ýani şular ýaly men hökümetiň işgär, men döwletiň işgär diýip gören adamlar üçin hiç janymyzy ýakmalylar. Olar nähili wagty gelende nädip birleşmeliliklerini biz gowy bilýär. Şoň üçin hem iş alyp barýar, gyzyrlan gymmatly wagtymy sarf edip. Wagty gelende bular düşünürler, şu wagt düşünmeseler ok. Kysgaça şeýle. Gaty olarak man şu ýerde jemle ýalanny. Jemle şu bilyardlaryny oynasynlar. Oýna bersinler. Ýene şu taýda şu türk doganlarymyza geçmiş bolsun diýen köp. Hem şu ýerdäki Türkiýedäki ýaşaýan illeşlemede de, yani şu bizim Türkmen halkynyň adyndan edýän ýardamlaryna da minnetdarlygymy bildirýän. Köp janyňyz sag bolsun.
geçmiş olsun. Yani beyler yarasın ölen neseline gemmesinin Türk doğumlamada hiç kime görkezmesin bular ýaly tebigy betbalçylyklar ýöne bu yüzleşmeli zat abi. Bu tebigy hadisaň nirden gelip nirden çykjak belli däl. Buňa dol taraplaýyn, hemme taraplaýyn dol ýagdaýda taýýarlykly bolmagy gerekli. Hemme döwletleriňe. Türkmenistanyň hem başyny öňümüzdäki günlerde bilemok 10 ýyldan boljak, 15 ýyldan boljakmy, 50 ýyldan boljakmy? Türkmenistan bu hadise bilen garşylaşmaly hökman ýagdaýda. öňünde bar. Gaty gynançly ýagdaý. Bolýa, şerde jemle ýaly sag bolmagyny Bolýa, watandaşlar. Ýeňiş köp sag bol saňa da. bolýa, çok sag bol. Ýurtdaşlar sag bolun.